Qara vadırda dollar 22 manatdan aşaq düşdi. Dolların qara vadır baxası Türkmen abadda 22 manada 21 manat 80 tenga çenli aşaqladı. Manadın dollar qarşısına təhəl hümmətlənmək bilən kəbir xaritların baxalarını hem aşaqlamaq meyilləri göz iləyər. Yönü umumuluqda xaritların qımmatçılığı saqlanıp qalıyar. Hoculuq teri ve və önümleri önümləri şol bir qımmat baxadan satılıyar. Aprelde manat epətli hümmətlənib dollar qara vadırda 40 manada çenli qımmatladı. Geçin 6 ayın dovamına manadın hümmeti tas 2 sətə onu nokta olur barqa aşaklady yuny xaryt torung bahalaryny onchoqlu peterga chyshluk va alynmady gune bakary yavynyň bahasy 70 manatdan 50 manada çen ardanotdi perle va piashajy tazat radiofonyň verdi yuny et şol 30 manatdan saklanýardy türkmen saany öndürilen kökleri kök hem şol bir gymmat bahadan yerli ýaşajyjy aýtdy anatnyň xawarcyty tevitte gurulşu koridorynyň beňş götürm töwregi ardananyny xabar berýär araşa türkmen saanyň hümmeti aprelde rekord 40 manada yeten dolar iyunun başlarına 36 manada çenini aşağıladı. Iyunun ortalarına 33-32 manada düştü. Sintiabrın başlarına doların garabadır nırhı 24-22 manada çenini aşağıladın molta ayin ortalarına yine 28-30 manada çıktı. Bunun iyidiyana azalttık radyosunun haberçıları aşka battı. Doların garabadır bakasının 24 manada çenini qaytadan aşağıladın onu haber verdiler. Aradan iki hepte teori vaut geçti. Havarçılarımızın malumatlarına göre doların manat karşıtına hümmetsizlik gün mökkäýleri dowam edýär. We all header levapda 21 manat 80 tenge üçin aşaklady. Ýöne levap ýaşaýjylary dollaryň nyrhy ýetgetde bahalaryda käýin bir ýetköşüklük ýokdyerler. Galiberte de habarçymir tassyklanmadak maglumatlara talaglanyp dollaryň garawadyr bahasyny 15-18 manat üçin aşaklamak ähtimallygy. Şol bir wagtda banklarda konwersiýa mümkinçiliklärini dörödürmek ähtimallygy varada Maglumatlaryň bardygyny habar berýär. Ýöne bu maglumatlary tassyklanmadak maglumatlary bolup bilä hataryndaky gurrunlardan göz başalýar. <laughs> ol maglumata men onu bilmedim. Bu mışmış ýöne gün taýin dollar arzanlaýar. 11-nji sentýabrda 1 dollaryň bahasy 23 manat 80 sentem bolan bolsa, bugün ol 22 manat çenli hatda 21 manat 80 sentem üçin aşaklyk diýip beýle kiberle wapy aşajyty. Adatda radiotonyň habarçyty bilen gurrunlaşlyk taýdy. Dollaryň gara bazar bahasynyň arzanlaýanlygy barada habarlaryň arasyna garaşy türkmen hökümetiniň ýüzneşiri ýurdun demirgalyk daşawut sewitine dollar bilen ayaktaş bahalaryň hem aşaklyk bolmaýanlygyny, ýöne täze yerli ýerli ýaşaýjylary kanagatlandyrmaýanlygyny habar berýär. Neşire görä, etiň bir kilosynyň bahasy daşawuzda 70-75 manat aralygyna bahalanýar. Olar 1 kilogram et daşawuzda 90 manat ekeni. Şeýle-de hususy täwdada 1 kilogram şekeriň bahasy 20-25 manat dolanyň 20 manat üçin aşaklady. Neşire görä, şekeriň hususy täwdadaky bahasy onuň 17-19 manat bolan döwlet bahasy bilen täsdiňleşip barýar. Bahasy ýetgiwçi dogalan önümleriň hatarynda Türkmen okutny ýüz neşirine görä gazak uunu hem bar. 1 kilogram gazak uunu daşa 22-24 manat aralığına baxalan yar. Kevr xaritlar arzanna yan maxali 1,5 litrlik suyudun baxası 8 manattan 10 manada gımmatladi. Baxalar 1,5 litrlik suyudun baxası 8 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 manada gımmatladi. Baxalar ümumi alış çalış bakatını 2015 yılın yanvarından beri 3 yarım manatlığına saklayar. Karabadırda doğuların aşaklamağı bilen azatlığın havarçatı Türkmen avatı beylikü bilen bir hatırdı. Çağı arlıklarının, pamperslerin, nan nesta jeniali yaş çağılar üçün iyi mütönümlerinin onu götürüm tüvürü arzandan nöni yönü gımmatçılığın dua medyanlığını havar veriyer. Azatlığın havarçatı harit dolon şugu, haritlerin Türkmen avatı getirilşi, yerlini, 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 Fewda xarydlaryna göre bir xususy firma tarapından yük uluwlar. Arkala Aşgabatdan levaba getirilen. Xarydlary vilayatın Lomoy bazarına tawsirlenir. Vilayatın çägineki kiçi dükanlarda feuda e Lomoy bazardan satyn alýarlar. Feuda xarydlaryny vilayatın çägine getirilmegini we yerlenmegine jogap berýän firma Хабарчы мының өwrнән мәгълүматларына гөрә өйд хезмәтләрнең төләүләренә долларын каравадар бахытына лайыклык төкеткәтлыйар. Буның узлуы июльның ахырларына ва августның башларына кануны горуйҗи ادارалар валютанын каравадарыны юрт буенча рейтингкә кичерди. 5 миллион орча доллар мәсбөрнә пул тири истетыни шул хална дашыр Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivistlerine basyş güýçlenýär. 11-nji oktýabrda türkmen aktivistleriniň üçüsi Istanbulda näwelli adamlar tarapyndan urulyp ýanjyldy. Öz pikirini açyk beýan edýän we Türkmenistandaky problemlary gozap sosial mediada çykyş edýän türkmenistanlylaryň ýene ençemetine häzir haýwatlar atylýar we hatda olaryň hüjüm ediljekleriň indikisi boljakdygy açyk duýdurýar. Aktivistler özlerini edilýän basyşyň aňyrsynda türkmen howpsuzlyk gullyklarynyň duranlygyna ynanýarlar. 11-nji oktýabrda Istanbulda näwelli adamlar tarapyndan edilen hücumda Ediz Muhammedowun güdüne agyr zarba urulupdyr we burnu döwülipdir. Oguz medeniýet jemgyýetiniň başlygy Nur Muhammed Annaýewiň çep eli yaralanyp onuň telefonu hem-de komiýantly sumkasy elinden alynypdyr. Bagtiýar atly oglanyň kellesine şikayet etipdir. Nur Muhammed Annaýew şol gün bolan ýagdaý barada Azadlyk radiosyna jekmejek gürrüň berdi. Şol çykan wagtymyz daşarda işi gur daşga gapyn gurja gatdyrmyz. Ýan bir adamyň ismine tarap gelýär onu gördüm men. Kellesinde de kepki, aňara da ýene bir oglan garaşdyr onu gördüm. Meni yama angdım ki avar nimna datlan bolzo ni. Yonu yanımda akilaram çikantong bir ilak çekinirler şotayda topulmağa. Biz yoruduk bolin olaram idimizden yorak kaçtılar bolin uca mena angdım bolorun bide iderleyanlığını. Sonluklenem men beyarlın palikasını yedim ben zanedip aydip geli otiyordum. Sular yali iderleyan yaskiz, tovarokta nimi mi Dip biz olar iki tane akmika dip bildik. Asıl bulur beş tane eken. Önümüzde de karıştıran nemeler var eken. Çelelik bilen Söğütlü Çeşme köşesine uğurluğun vaatımız. Şotayda da takta minip şehrip gaydalin edecek olup olin. O var manada topul başladılar bulur. Aktivistin sörlerine göre oların izlerinden yöre baran adımları aktivistler taksi tutacak olan pursadında hovluk maç açık hücüme geçiptir. Biz aramızda var şeyle var 30 metre yala neme bağırmka dip gelip otirkak atıl bulur alga aptırlar. attırlardı. ilk i̇lk iş ol balık ya dilinde o oğlunun kellesinden uğrayalar. Oğlum şu tayda yere yıkılanla kelleti bar diyor deyip kelleti de deşilip şu bir yerde üç mün 5 mün yatıyor oğlum. Eriyle de Ýene urup ulmaka oňamyr <laughs> ýüzüne bir tapar urýarlar, şeýlelik bilen çataýda gözü tapylýar. Gözü gana başdy, ýa-ni gatnyň aşary. Ol ulardan gatmak bilen elinde de bir näme kapkym jalwarym bardy. Meniň 15 ýyly ýyna gatnaşyp bolýan kapkym jalwarym bardy. Şonu göterip gelýärdi. Olam şonu ýene metmejek bolup, elinden gaçyrmajak bolup, papalamajak bolup, olam köçäň ýyzyna geçse, ulu köçe giden o adamlar eýläk-beýläk maşinalar durup bara bizi seyrettiler. Şeyle var maskarasılık da hani gelen dereceğimiz. Bana bir seyrettim miydi ma uğurlu bir seyrettim onun üstüme bir bir seyrettim boylarını kilo bir oğlu onun üstüme gördüm sonra da bir yumruk benim on bir evinime ve adıma değdim benim batalaştık şu sayda da. Türkmenistanlıları edilen hücum polisi tarafından hata alındı. Urlan aktivistlere derur verildi. Annaif derine bu devamında polisi Kamerlarının vi video yazgılarını öğrenyenligini ve hədir hücumçülörün şahsiyetini anıqlamak oyuncu iş geçiriyenligini etdi. Aktivistler özlerine edilen basışın anırsında Türkmen hofsuzlu kulluklarının duranlığına ınanyarlar. Nur Muhammed Anayev şeyle diyar. kaçan kameranı görsek bunlar asıl beş adam mekanlar. Hem mesem yüzleri, sakalları sıyrılgıcı, binin fikrimizçe olur. Tehadelikte Türkmenistan tarafından uğradılan yürüyüten milli hukuksuzluk kampanyasının iş yerlerini men yaptırın. Taşlarım gıçkacık. Hem mesem Türkmen hava seyahatinden bir şu men ya isme topulan yani levap dialekin dialektin sevunun ne bilyanna şu tayda. Annaev Türkmenistan'ın Türkiye'de akilçi hanasının Türkmen rayatlarını edilen son hücum barada hiç hili haber almandığını aittim. Türkmenistan'ın Türkiye'deki diplomatik edarelerinden resmi xabar almaq azadlyk radiosuna başartmady. Nurmuhammed Annayewiň söýlerine görä şol günüň dowamında hüjümiň öň ýany yani. aktivistleriň Günbatar näşriniň jurnalistleri bilen duşugy bolup interwiu geçirilipdir we soňra internetde gün efirde onuň çykyşy bolupdyr. Aktivist hüjümçiläriň özüniň nire dedigini internetden çykyşyndan bilip Oguz medeniýet jemgyýetiniň ýerleşýän yerine gelen bolmagyny çak eder. Türkmen aktivistleri bu hüjümi Nurmuhammed Annayewiň 14-nji 15-nji oktýabr aralygynda Warşawada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk gurama Türkmen adam hukuklary uli öli çäredine gatnaşyp türkmen rejimini tankytlamak üçin planlaşdyran taparlary bilen baglanyşdyryarlar. Annaev özüniň we beýleki pikirdeşleriniň en çäme wagt bäri gorquzmalara we haýwatlara duýtsar bolýandygyny aýtdy. Türkmenistandaky problemlar barada öz pikirlerini açyk beýan edýän aktivistlere 11-nji oktýabr dedilen hüjümden soň beýleki aktivistler haýwatly duýduruşlar berýär. Ýangy yani ýa-kynda Istanbulda tosqag edilip soň boşadylan Dürsultan Daghanowa özüniň näberli adymlary tarapyna iýdilgärli haýwat atylyp sen indiki bolarsyň diýilen duýduruşlaryň berilýänligini Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkiýedäki türkmen aktivistleri soň kaýlarda ýygyderli batyrşlara we fiziki zorluga tedewar edilýär. Awgustda Türkmenistanyň Stambuldaky konsullugynyň öňünde nägilelik ýörüşi geçirjek bolan bir näçe aktivist näwirli adamlar tarapyndan tutsak edildi we ýenjildi aktivistleriň biri Farhat Turdiýew türkmen watandaşlary tarapyndan Türkmenistanyň konsullugynyň içine aldanyp salyndy we şol ýerde ýenjildi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri aktivistleri edilýän batyrşyň ýene güýçli sönjökdigini aýdarlar. Üns Bu diňe bir başlangyçdyr. Olar gatçyn lokay çemeleşýärler. Milli howpsuzlyk ministrligi olary başgaça gol uladyp bilmeýär. Olar islenlik garşylyk hereketini basyp ýatyrynça basyşlar güýüşlenýär. Dip adatlyk radiotynyň ygtybarly çeşmeti 11-nji oktýabrda anonim şertlerde Levapta sonku 3 ayda 5 gedek bankamat talanny. Tutuş dünýäde häzirki zaman maliýe ulgamlarynyň aýrylmaz bölegini urulan bankamatlar ýokary derejede howpsuzlyk bilen öpçün edilýär. Ýöne maliýe ulgamyny digitallaşdyrýan we ýöne sürýän türkmen ýurtlarynyň Levap welaýatynyň Farab, Targana we Kerke taraplaryna sonku 3 ayda 5 gedek bankamatlar talanny. Bu barada bir-birinden habarsyz iki çeşme Azatlyk radiosynyň habarçytyna maglumat berdi. Türkmen ýurtlarynyň içeri işleriniň yerli edaralaryna iki çeşmeniň sözlerine göre Deslap kıdırın ular talançların bankamatlardan pul oğurlamakta yönü köy usullardan peydalanyanlıklarını görkediyar. Olur ilk bankamatların elektrik toğunu kesip bankamatların arka tarafındaki demir kutuları atfiyort kabulün açıyarlar. Sonra bankamatların içindeki pulları oğurlayarlar. Çeşmelerin sözlerine göre talanyan bankamatları banki işgaller tarafından pul salınmağının iziyani bir ya iki adam kartlarından pulunu atlaştırıyar. Yöne sonra bankamatların Elektrik güpçünçiligi kesilýär. Bankomat togtun aýrylansoň onun kamerasy hem işlemeýär. Onsoň owgurlar bankomatlaryň arka ýüzündäki demir gutulary atwört güllen angsat açyp gutulurdaky pulları anlatlık bilen alıp deyip diýip çeşmeýdiýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä kanun goraýjy edaralaryň işgärleri hyny jinayetçilere anyklap bilmeýär. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun maliye ulgamyny ýygyrdyrly digitallaşdyran onuň aýtalýar. Ýöne ýurt raýatlary bankamatlarda uly nobatlaryň ýygynyň ödülmeýändigini, töwdan okotlaryny töleýän terminallaryň ýetmezçilige ýetdiýändigini aýdýarlar. Çeşmeleriň sözlerine görä lewapda bolup geçýän bankamat talançylygy boýunça 14 raýat jinayetde guman edilip 5 gece günü Tutsuhanada saklanyp Dur, yöne sawullar boşadylyp tur. Çeşme guman edilip tutsak assyna alnan adamlaryň ýeterlik delil tapylmagyndan boşadylanluklary bar. Tałanççylygyň fonuny Twitterde habarçymyl Faravetravanyň magtymuly bitik we ýene-de bir başgaça de awtodorlugyda. Kimdi hyzmat edýän xärxanatyň naqyp bankomatlaryň mektepleri öçürilendigini habar berýär. Mektepleri öçürlen bankomatlaryň howp Mektep garawurlary jogap kär edilipdir. Tas elmidami diýen ýaly pulsuz galyan bankomatlaryň talanyp başlanmagy çeşmeleriň töldürnä görä häkimetlerde gorku döredýär. Adamlaryň mätäçlikden, ýeşillikden dürli jinayetlere baş goşmakları ýokurda kemeldarlar bir ahad edýär diýip içeri ministrliginiň bir anonim işgary Azatlyk radiosynyň habarcy bilen söhbet döşlükde aýtdy. Türkmenistanyň bankomatlaryň atwortky bilen sökülip olardaky pullaryň talanmagy bilen bagly waka barady. Ilkinji gedek xabar berilýär. Mundan ol adatly radiosu ýylatyň nagt ýetmezçiligi, bankomatlaryň öňüne emele gelýän uly nobatlar barada ýygyrdyrly xabar berip gelýär. Türkmenistanyň Merkezi bankynyň 1-nji awgustda täzelen hasabatyna görä Yurdun çaýgyny jem 2157 sany bankomat bar. Iň köp bankomat Taýhan Bank Döwlet Täzirçilik Bankyna degişli bolup, bankyň garamagyna jem 1034 bankomat bar. Yurtda iň köp bankomat Aşgabat şäherine ýerleşýär. Bankomatlaryň sany boýunça 2-nji ornuna Marwa bilýär. Aşgabatda 452, Mary vilayatyna 451, Lewapda 445, Daşawuzda 283, Balkanda 278. we Axal vilayatyna 248 bankomat bar ekeni. Hasabaty görä ýanwar aýyna ýurt boýunça 2160 bankomat bar ekeni. Ýöne näwelli sebäpleri görä iýul aýyna üçin ýurt boýunça 3 bankomat azalyp olaryň jem sany 2157-de düşüpdir. Azatlyk radiosu mundan ozal ýurdun durly künjeklerine bankomatlaryň sökülmegi barada habar berip gelýär. Galyp ertede Azatlyk bankomatlaryň atfiortka bilen taýlanmagy boýunça Türkmenistanyň Ýerli işler ministrliginden goşmaçy maglumat alyp bilmeýär.